Assalamu alaikum. Otursun sağaman bratfalar. Karoç bugün var marafonun 9-njy güni. 9-njy güni Pekin oynaýanlykly wagtym uçup durdy. Agar şulwa periskadesi ýokardan product diýip çyksa, aşağı 1%. 1% bilen $1.27 dollar. 3 2 gitti gonna. Ine şuňaly seredin. Switch açylýar atada. Gap diýilýär şuňalayna. İkisiniň aralygyna boşluk goýadyr. Ine şuňaly prem 0-0 bolup açylan oklarym gap bolýar. Bulam näme anlaýdy? Ulu güýç şu. Aşak itip duranna bahasyny. Avstraliýski dollar bilen kanadski dollar. Şonda şu atdy. Ha görýäs. Sebäbine indikatorlarymyz aşak görkezip otur. Bulam aklyňadan aşakda switchlerle köp ýagdaýda dogry işleýär. Indikatorlar 90-80% ýa-da kaýçym ýaly. Plusowy izdiýalkalanma bolýar şu taýdala. Bolly 1% euroladyr. Izdiýalkamyzy $1.28 уже. Izdiýalkam görkezip ne şuňky izdiýalka şu. Birinji izdiýalkamyz plus boldy. Bular ne? Dünkü. Ne onnaşyna. Bu 16 ýene tiýetenden. Ýene situasiýa tapaýyn. Ondan gelýän hatça neştaýda da ýene aşağı işletek bolýar. Ýene gap boldy ýene-de. Tawa açaýynda men wagt gidermänna. Ýene munan probit etdi şulla. Gatygy. Tälden ýene 1% düzelýär. Biz bunyny näçe çabarmaly? Nesip bolsa. Dün 126 etip goýduk. Ine 9-njy günimiz. 130-a barmaly. Şuňa nesip ederler. $3.80 etmeli. Tak. Ýene $1. Bir izdiýalky işleýär, gülýäli. Video tutorial diýýäňiz. Neştaýda ýokary parlak görelýär, neştaýda ýa-da şul ýaşyl ýapylsa. Göreli Canva gownum metanok ýöne parlak görjek. Näme bolsa şo bolsun ýa-da görýär. Indikatorlar podcast görýär, şu ýaşyl ýapylsa ýöne garaşýar ýaşyl ýapylýança. Ne bulam ýokardan açyly görýärmi? Ştaýda switch ýapyldy, bärde de açyldy, gap diýilýär şolamla. Ştaýdan açylmady switch. Gön ýokary böküp açyldy da. Znaç diýmek onda ýokary näme güýç başlaýdy. Bu näme dünkü? Aşağı gitip durda. Bolýar başga ýerden görülen situasiýa. Bah. Gatygo ekenne şol situasiýa. Biraz giýje galypdyr sara. Riskowat edip görsek ka. Riskowat edip görsek bu ka. Tak. Ştaýda bir urwin we berde de bir urwin we. Daha barlarla ştaýda. Görýär. Almasa da gon edýär, problema däl. Näme diýdiň muňa? Gaty ütköşük situasiýa bolla. Muňa beret bolýanlar 4 punkt. Bah, görýärmi indikatorlar onýaly. Ýogsa mäder indikator bolmadyk bolamda men ştaýdan ýokary gaçardym. Ýesi urwin bolunça targawat edemdi. Görýärmi indikator käwagt dogramaýdy ýa. Ine görýärmi bolýandady. Muňa terede o. Nire barýan? Ey bolýa, opşam 130 etdik.
Nesip edenden ine. Bugünkü 9-njy günümizi ýapdyk. Şugunlukçala. Gül ýaly gidip diýinjal bermelini. Saglygyňyz onna. Dawaý sagama oturuň. Men seret Telegram gruppamda hemme zady jik öwredýän men. Pocket barada indikatorlar barada, indikatorlaryň nastroykalary barada. Nädende näme bolýar? Nähil ýagdaýda nire izdiýal kaçmaly? Bilenmi? Nire tarap sewda etmeli. Şo zatlaryny öwretjek men Telegramda ýöne. TikTok'ta da video koysam goýýandan hem ýöne köp ýerlerini kesip aýrýan TikTok'daky videolardan. Telegramda bolsa polny videony goýan, başyndan soňuna çenli. Onsaňa mene burdatla Telegramda premo efirde targawat etjek. Bakın. TikTok'ta däl, Telegramda. Opşam saglygyňyz onna ertir görüşýäs nesip edenden.